Amerikalı bir suratçy owada ýaşaýan bir är aýalyň şatlykly toý gününi suraty çekmäge taýinli. Kameralaryň taýinlediği sahnanyň suratyny çekmäge başlady. Suratçy ertesi gün çeken suratlaryny gözden geçirip taýinlap başlandy. Bu gören zadyna haýran galdy. Suratlaryň birinde ak renkli eşik giýgili bir çaganyň boýundan asylgyly duran ýagdaýyny gördü. Suratçy ol ýeriň ýaşaýjylaryna bu ýerde üýtgeşik ýa-da täsin ýagdaýlara duş gelip gördüňizmi diýip sorady. Ýaşaýjylar käwagt ol ýerde ýa-da öýüň teoreklerini bir çaganyň keşfini görünýändigini aýtdylar. – 2009-njy ýylda çekilen suratda bir çaga giýjanyň bir wagty tokoýda gezip ýören wagtynda görüldi. Aýdyrşyna görä bu surat bir öýün goro kamerasy tarapyndan çekilýär. Çaganyň duruşuna seredilende görüşmede görä bir aýagy ýaraly. Onuň üçin agsap ýören ýaly görünýär. Suratyň üýtgeşik ýeri bolsa çaganyň tokoýda giýjanyň bir wagty aýlanyp gezmegi. Ondan başga da çaga uklap duran ýaly görünýär. Ýogsa da bu çaga göze görünmeýän paranormal ýagdaýlar tarapyndan ele geçirilmi? Bu videodaky soňky görkejlik suratyň beýlek suratlara garaganda has gorkunçlygyny aýtyp geçeýin. Bu waka bir Reddit ullanýjysynyň başyndan geçýär. Bu Reddit ullanýjysynyň aýtmagyna görä, bir gece kapıdaky hereket duýucu sistemadan telefonyna her minutda bildirişlerin gelýändigini aýdýar. Bu goro sistemasyndan gelen kapıda hareket görüldi bildirişleri ýylyna telefona gelip başlaýar. O da telefondaky bildirişlerden biýmada bolup kapıdaky kameradan tasar seredýär. Emma tasarda hiç kim ýokdugyny görende muňa sebäp bolan zadyň köçedäki gezip ýören haýwanlaryň bolup biljekdigini pikir edýär. Ýöne 1-2 minutdan soň kapıdaky hareket duýucu kameradan telefona bildirişler ýene-de gelip başlaýar. Adam soňky edek kapıdaky kamera seredende bu biýmada edici ýagdaýa duş gelýär. Bu kapıdaky kişi kimdi? Ve ol adamın kapysyna giýjanyň dowamında näme üçin gaýtalap gelip durdy? Siz hem şeýle ýagdaýa duş gelgeni näme derdiňiz?